Artın küledip kutorupdurlar. Türkmenistan 1924 yılın 26. oktyabrında respublika bolupdur. 26. yılın dekabr ayının 29'unda ilat yazı geçiripdirler Türkmenistan'da. 998 bin adam var eken Türkmenistan'da. Bellek koyun ho bir yerinde var ha. 1926 yılın 29. dekabrını cemlenipdir bolýan şonu 998 bin adam yaşayar eken Türkmenistan'da. Indi şo wagtlar şoňa çenli 1 milyona yetenek. 1 milyona yetenek. Şo wagt bizim halkymyz. Şol respublika bolmak üçin 5 tane şerti var. Döwlet bolmak üçin SSR'in düzümünde 5 tane şerti var. Şoň birincisi halkın sany 1 milyona yetmeli. Ene dili bolmaly, öz-özüni idare etmeli. Milli aýratynlygy bolmaly. Şuňa zatlar var da şunu şo wagtlar Hudaý uğruna edipdir de bir adam bizden çıkıpdır bir yerde muny respublika edipdir. Inni şo wagt Türkmenistany taşlap daşary ýurda giden Türkmen 4 milyon adam. Revolýusiýa Bolşevikin döwründe aklar gyzyllar bol bir-birini gyryp urşýa kalar. Başlanandan bular gösgünü molla ýylyň öňüne düşýän agızlara adamlar, ýylygyna türkep bilen adamlar atyp ýok edipdirler boli. Bu halk näme etjegini bilen akýardy, kime ýapylanjagyny bilen ak. Onuň bu din wekilliği ýanam bolýan, bularam araba adamlar ahyryn. Bilen bu daýy. Bularam aýdypdyr. Şu dinini saklamaga mümkinçilik bermeýän bolsalar, maşgalaryny saklamaga mümkinçilik bermeýän bolsa wagtlaýyn ýurdun taşlap gitseň bolýar diýipdirler. Ýoksa Türkmen ýurdun taşlap gitjek millet dälbi, gyrlyk gutorjak gitjekkä. Bular pikir etdirä bir ýer çekenler bu sady çydamak bir tarafdan özleri gider diýip, onuň dolanyp gelýär diýip o wana Eýrana göçüpdirler. 4 milyon adam. Abi giderli zat däle gürpülle diýip granit çekdiler, arasy ýapylyp galdy halkyň. Ne bölüp, bizim Türkmen sahramyz o gitdi duruşna Mary welaýaty elýär. Güýçliň gowşy ýok, çeýdip alyp gitip barýar. Inni bu galanjaslaryň erkek adamsynyň bary urşa giden, watançylyk urşa diýip alyp gidilen. Indi barsam muňa ahyrynda bir köpelik gidip baranda maglumat Stalin'e barıp ýetýär. Indi Türkmenler nemeslere ýesir bolup geçýärler, urusman geçýär diýip. O nädip kimin esirini urun edýän adam ýok, Türkmeniň polky, o polkam geçdi, bu polkam geçdi, ýesir bolup geçdi. Şonu Dağıstanlılar ile Çeçenleri Stalin gahar elipdir de Kızıl Vagona yüklep barsın Kazakistan'ın adamı yaşamayan çölüne koktur. Türkmenlerim yüklen Kızıl Vagona yittir. Barsın Türkmenistan'ı çıkarın Kazakistan'ı gitsin. Yurdun taşlar göçküsün bir yesir orada yittir. Onu yança kurban durdu. Fakat çağılı Burkol kahraman buluttur. Yine şunlukla galıptır. Düşünýäňem şu kurban durdu kahraman bolmadyk bolsa. Bütün Türkmen göçürýär eken Stalin, Kazakstana. Çöle garşy göçürüp gitýär eken. Şo çeçenler zatlary wagona yüklep ýükleýärler diýdi. Ýygyny iti alanym bolsa atyň diýär. Şu gaçyk alan adam it şu at diýerler barsyn etip soň Stalin ölenden soň amnisiýa bilen şolar öz ýurduna gelen. Şo çeçenler, Dağıstanlar. Şoň üçin goňşa turýarlar da gurdynlar bilen bolan içi ýan durşolan Stalinden ýaňa. Sebäp ýurdun taşlap göçürdenler, Krymam şeýdip göçürülen durşunu. Krym tatarlaram şeýdip ýok edip göçürülen bularam. Dawa jenjerilen şeýdip göçürülen. A Türkmen hem şeýdip ýan gurbanyrdy bolmadyk bolsa, biz göçürýär eken şu Stalin. O zalim adam ol. Öz aýalyny çagasyny silýän adam däl, ol bir gan oljak. Şol Çingiz Han Hitlerden tapawdy ýok. O şo derejede zalim adam, temirlenýär zalim adam. Ine şeýdip şu gurbanyrdyň arkasyndan Türkmen şeýdip şutada ýaşap galypdyr. Bir adam, şahsiýet. Türkmen nakyl aýdýar. Bir atyň arkasyndan 1000 at suw içer diýär.